Wideoda Intra VPN-i, Intra VPN-i koduny görkezjek. Intra girýäs dostlar. Ine dostlar täze kody. Kutapasa rengt iat anus sensufront deke denese. Kabul ete basýas dostlar. Garaşýas şuň azajyk şuňa. Ana dostlar işledi. Youtube'a girip göreli. Dostlar naga YouTube'a gül ýaly işledi otyr. Ne täzeleýärim. Azat kaçany dostlar täzeleýärim. Dostlar Dostlar kanala agza bolup laýk basmany ýatdan çykarmaň. Kanalyma täze gelen bolsaňyz hökman laýk goýup jaňjagaza basyň dostum. Kodunam aşakda kommentariýada goýandyryn dostlar. Hoş sag boluň.